Bahara bäs edýän gelinler gyzlar. Bugün sizin bayramyňyz toýlaýar. Halkara Zenanlar gününi bugün arzuwlaryň iň gowsyn saýlaýar. Kümüş taşly, yüze nurly eneler, gowun maýyl şirin hudylarmyza, ahtyk söýüm, çoğluklary gowanyň, arzuw edýäs, uzak ýaşlyda. Edebiň ojagy, ikramyň öýü, mehriban uýalar, ediz uýalar, öýüň ýaraşygy, dünýäň gelşigi, wasfyňyzy näçe etsem az bolar. Siz bezegi bu owadyn dünýäniň, goýdurmuşda şatlyk gülki ýar bolsun, gözlerde nur bolsun, ýüzde ýylgyryş, her günüňiz bagtly, bagtyar bolsun. Ziyat hilim, saçaňyzda bar bolsun. Owadan we mehriban Zenanlar. Biz sizi Halkara Zenanlar günü bilen we milli bahar bayramı bilen şu pursatda tüý sürekden gutlaýarys. Bu bayramda ähli Zenanlarymyza jan saglyk, bagtly durmuş arzuw edýär. Mehribanlar, durmuşuňyz elmydama şu günkü ýaly owadan bolsun we gözellikleri dolsun. Yüzüňiziň ýylgyryşy hiç wagt ýetmesin, gözüňiziň nury, ýürekleri ýylasyn. Goý siziň durmuşuňyz hatda arzuwlaryňyzdan ziyat bolsun. Ziyat hil bolsa, siziň bayramçylyk saçaňyzy bezäp dursun. Bayramyňyz gutly bolsun.